Assalamu alaikum əmmə. Mən bugün Bistri Arafat adlı bodumuzun täzelenen görnüşi, täzelenen versiýasynyň nähili işleşini görkezjek. Start body basýas. Bu ýerdäki esasy ütkeşme elbetde prezentasiýany ýasalmagy. Gel birlikde prezentasiýa ýasalyň. Bu ýerde türkmen dilini saýladyk. Ýani bu türkmen dili bolanda diňe menüň dili menü düşünükli bolmagy üçin ýöne biz temaga girdiňde elbetde rus dilinde girmelidir. Misal üçin prezentasiýanyň temasy diýeli. Ondan soň adymyz, ad familiýamyz. Kurs birinji kurs misal üçin da meseleme de aýtanda indi prezentasiýa haýsy dilde bolsun gruppamyzy girdiňden soň prezentasiýanyň diline girmeli. Biz rusça diýelim muny. Slide sany misal üçin 10 diýeli. Elbetde slide sany saýlandan soň prezentasiýa taýýar bolýança bir näçe minut garaşmaly bolýar. Bu ýerde generasiýa işi gidýär. Bizim prezentasiýamyz hem taýýar bolup gelýär. Taýýar boldy. Indi bu ýerde näde tölemeli? Elbetde Telegram Stars bilen tölenmeli. Bu ýerde görüşmeli 149 Telegram Stars. Ýani biziň işimiň bahasy aslynda ilkinji gerek olan ýerler üçin bu elbetde birinji hyzmaty mod amala aşyrylýar. Ýöne men telefonumda mod ulanmak mümkinçiligi eýen peýdalanan. Şonuň üçin hem men mod görnüşini görkezip bilmedim. Ýöne näde tölenişini görkezip bilýän. Telegram Stars bilen төлeme etdik. Indi bu ýerde şunu basma arkaly tölemeli. Ýöne görüşimiz ýaly balans bize el ýeterli däl. Ýani az. Balansymyzda pul az näde tölemeli. Indi tölemäniň ilkini onun üçin Telegram Starsy satyn almaly. Näde satyn almaly? Bu ýerde iki ýol bilen satyn alyp bolar. Bu premium bot bu ýerde dogry sylkaty hem girdilen ýa-da Stars satyn al, ikisini hem satyn alyp bolýar. We bundan önce men size bizim kanalymyza agza bolmagyňyzy hem çağırýan. Stars satyn al. Bu ilk bilen men Stars baslar, şu ýerde Copy Stars. Kime satyn almaly? Özüňe ýa-da dostuňa. Elbetde biz özümize satyn alýas. Gerekli mukdarda prezentasiýamyzyň bahasy 149 Telegram Starsy. Bu ýerde indi 150 saýlaýarys. Indi onu saýlanymyzdan soň nähili görnüşde elbetde köpüň ulanýanymyz bu sabapa aplatit basmaly. Ondan soň summan saýlanymyzdan soň nähili töre geçirmeden saýlanymyzdan aplatit, ondan soň silka çykarýar. Silkany açaly. Nähili tölemeli? Şu ýerden siz islam kartyňyzy arkaly төлep bilersiňiz. Misal üçin bank arkaly töläli. Hazır internet hesapdyr. Bankyň prilajeniyasine girmeli. Komisiýa bilen aslında 188 ýöne komisiýasy bilen biraz ýaşanyň üçin 201 rubl meçberde. Boldy. Satyn aldyk. Ýa-da tölemimizi geçirenimizden soň biz ýene Telegram'a dolanyp gelýäris. Bu ýerde öz bahamyzy barlaýas. Nastroyka girmek aşağı gitsek Telegram Stars'ın muktary. Ýani mende ýa bir Stars bardy. Indi 150 satyn aldym, 150 boldy. Biz bu ýerde dolanyp gelýäs. Pay düýmesine basýas. Indi bize balansymyza ýeterli mukdarda Stars bar. Töledik. Prezentasiýamyz taýýar. Rus ýazyk adly temany saýlapdyk.
Indi prezentasiyani açacağız. Ine prezentasiyanın görünüşine gep yok. Birinci slide. Ine slide 10 slide deyip sakat etdik. Ine hemmesi tayyar. Dol tekst, surat, grafik hemme zat var. Ýöne gep yok. Ine prezentasiýany ýasaşyny görkezdim. Böyle referat we dokladyň ýasaşy öňkü videolarda goýupdyk. Şondan YouTube sahypamyza agza bolup, şondan görüp bilersiňiz. Iň esasy iş bu ýerde Telegram Stars bilen tölemekdi. Tölenişi usulyny hem görkezdim. Indi bizim botumuzy Telegram'da gözü arkaly tapmak isleseňiz, şeýle görüşde ýazýarsyňyz. Meknur robot. Bu ýerde şeýle görünüşde Telegram'dan post geçseňiz, pistre referat diýen bot çykar. Ine şoňa girseňiz, ine şu referat bolan bilýäňiz. Öňsüňiz üçin hemme sag bolun. Hoş.